O eýildeşler edil şu wagt sizin bilen Piasenka Solidarnosçy diye 81-nji 89-njy ýyllaryň arasynda Polşa halkynyň arasynda iman, agzybirlik we jebislik barada we kommunizm, Orus häkimetine garşylyk çıkarılan wagty, zuluma garşy ayaklara çıkan wagty halkyň aýdýan aýdymlary agzybirlik gerekdirmek üçin diýeki bu ýurduň başynda oturup bulap oturanlar hemme zatdan habarly diye. Yani bilmedik sirän bolýarlar diye. Şonuň üçin eýildeşler bilmedik sirän bolýarlar, eşitmedik sirän bolýarlar. Yani biz hem ýatdan çıkarmalylar ki bizim hemme zady bilýär, hemme zatdan habarymyz bar. Nämeler bolup ýör, nämeler goýup ýör bu adamlar, näme üçin beýtip ýör. We gynansak hem beýensek hem şeýle bir hakykat bar. Yalançy, ikiyüzli, Allah'dan korkmayan, ağzına gelenini geplep beren o bir çıktın şu yola. Görüşmek üçün çıktın. Diktatura karşı görüşmek üçün çıktın. Diktaturany yıkmak üçün çıktın velin. Birlik, beraberlik gelin birleşelip de bu hereketi çözelin diyen vakti näme bolýar da bulara öz sebeplerinden göre adamlar birbirine degip başlaýarlar ýa-da birbirini kemçiligini gözläp başlaýarlar. Goýmaly olatlardan hayır yok hiçbirimize. Hiç kaçan bolmazam. Bir adamın ya şahsi menin günäm barmy bir etmişim barmy erketdeki her kuzu kendi bacağından ýa-da polyaklaryň aýdyşy ýaly. Każda owca ma swój haçyk diýär, yani her kuzu kendi bacağından asyljakdyr, öz gancasy bardyr diýär Allah Taala diýär Kur'an-ı Kerimde. Her biriniz aýratynlykda ýeke-ýeke soragy jogaba çekiljekdirsiniz ýa ýanyňyzda kömekçiňiz bolmajakdyr diye. Ne malyňyz, mülküňiz, ne dostuňyz, ýaryňyz, ne ýaslanan kimdiriňiz bar bolsa, Allah'dan başga kimlere nemeden bolsaňyz diye, olar size hiç birisi kömek edip bilmezler diye. Allah'a ýaslanın, Allah'a dayanın, hakykaty gözleýän bolsaňyz, soragylara jogap gözleýän bolsaňyz, açyň Kur'any okaň. Akıllı olun, mümin adam, müslüman adam, akıllı olandır diye yani samsyk däldir diye. Onun için eýildeşler, gelin yine de bir gedek bizim söýgüli aýdymçymyz, o Baba Murat Hamdamow näme diýär? Hudadan korkmagan adamlar gördüm diye. Kırmızı yüzlerden korktun, gülge yüzmekini güzlerden korktun, gülge yüzmekini güzlerden korktun. Adamlar korkarlar yaman gözlerden, ben ise şu yakşı gözlerden korktum, gözlerden korktum.
korktum. Sağ ol. Mübarek aziz başyymyz. Ýaşyň uzak bolsun, ömrüň uzak bolsun. Allah sağlygyna şifa bersin. Elbetde ki ýene de ýebice meradan yüce yaradan beýik Allah Taala ýetip gelýän mübarek Qurban bayramam ýakynlaşyp gelýär. Allah nesip etseňe bir hepdeden bütün ümmeti Muhammed, bütün İslam ili, inşallah Türkmen ili hem begenjekdir. Qurban haýdyna gitjekdir. Qurban haýdyna edil, Qurban haýdyna Qurbanlyk kesjek adamlar. Qurbanlygy näme üçin kesýäňiz? Mysal üçin Qurbanlykdan görüň edeli. Qurbanlyk näme üçin kesýäň? Elbetde ki Allah Taala bolan dinini, imanını, wezipeni yerine getirmek için Allah uğruna kurban eden yani Bismillah, Allahu Ekber deyip soyup bilýän bolsaň özüň soýýan, soyup bilmeýän bolsaň gassaba soýdurýan, vekillik berýän ýa-da elini tutturýan, şo dogany aýdýan, Bismillah, Allahu Ekber diýen ve muny etmezden adamzat näme etmeli? Elbetde ki adamzat Müslümanım elhamdülillah diýen ilki başda Allah Taala bolan borcu yani ýylda 2 gezek bayram namazı var. Yani hayit namazı okulya gaty uly, gaty manyly edilen dua dilekleriň kabul edilmegi mümkinçilik hem gaty uly mescitlerde kılınýar. Ýurdun mescitlerine bolar han Türkmenistan üçin ise конечно elbetde ki her dünyada nirde var bolsa mescitler şu taýda Warşawada hem bolsa ana bir Hristiýanlaryň ýurdu hem bolsa şu taýda hem mescitken Türk mescit, Arap mescit, Tatarlaryň mescidi, edili mescitler var. Ýöne mesela bir rad okuyan, bir rad edýän üç köşklük zat ýok. Bir Kur'an okuýas, bir namaz okuýas ýa üç köşklük bir rad edemizak we Qurbanlyklarda da şuňa şu Qurban namazyny hökmäni suratda ilkinji derece elhamdülillah Müslümanım diýen adam, ümmeti Muhammeddenim men diýen adam ilkinji derece ýer bilen mescide barmaly, Qurban haýdyna goşulmaly, adamlar bilen mübarekleşmeli, ýaxşy dilek dualarda bolunmaly, adalet dilemeli, iman dilemeli, ağzıbirlik, cevizlik halkımıza dilemeli. Elbette ki ehlimiz için dilemeli. Hani hemmemizin hem şonu dilek etsek, biz bilemiz Allah Teala haysimizin dilegini tizrekten kabul edecektir. Elbette ki Allah Teala ne diýär? Kur'an-ı Kerim'de diýär, eger de men diye size diye hasıl bolmajak bir zady diye dile getirsedim diye. Onda siz men oyun oynardı sanardınız diye. Eger men sizi oyun oynatacak olsam ben adam zady cennetten kovmanmany gurnardım diye. Yani sizi yeryüzüne uğrattım ki cennetlik bendeler belli olsun, dozaklyk bendeler belli olsun eden etmişlerinden ve radası ya da kaderi yazılandır. Yine de kaderden ziyade irade kararın. Yani önünde iksanı kapı var. Bir kapı menden gir diye dünyanın lezzetini görürsün diye. Bir kapı bana gir diye dünyanın lezzetini görmersin. Yöne la yüküllahu nefsen illa üsahe diye Allah Teala'nın götürüp bilmeyecek ağram yükünü üstüne yüklemez. Götürüp bilecek yükünden artık macını yüklemez. Gel şu kapıdan gir. O kıyın bolar beylek. Olar yani şundan etdiyen vaktin adam saylaya da inni. Halal yoldan gidecek mi? Hakik yoldan gidecek mi? Ya da sen başka yola gidecek mi? O her kimin özünün sayla valyan zady inancına, itikadyna, tevekkülüne diýär. Sen elinden geleni yap. Allah ey bendem de sen elinden geleni et diye. Edýän bolsaň et diye, aýdýan bolsaň et diye. Allah Teala inandyň dämi, iman etdiň dämi diye netijesini Allah'tan garaş diye. Mesela peygamberler, näçe peygamberler geçikdi. Şolardan bilýänlerimiz Musa aleyhisselam dile dua etip gezdi. Şonuň jogabyny alýança 40 ýyllap dua etip gezdi. Ya da Eyyub aleyhisselam ya da belki peygamberler 13 ýyllap, 14 ýyllap, 15 ýyllap yani 20 ýyllap dünýäniň ýyly bilen eden dileklerini gaýtalap oturdular, dilä oturdular. Bizim dileýäs ki Allah Teala bize eden dilegimizi derrüp bersin. Buyurýar Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diýär ki näme diýär? Sizler adamlar diye gaty diye howlukmaşsyňyz diye, howlukmaş yaradyldyňyz diye. Rat derrüp bolaýsyny gellersiňiz diye. Emma bilin ki diye edýän dileklerinizin hemmesi Allah Teala'nın gatyna kabul bolýandyr. Käbirine wagt gerek bolýar, käbirine garaşdyrýar, käbirini belki men sana has gowusyny bererim diýip ahirete goýýar.
Käbirlerini hem bu dünyada synagdan geçirmek üçin, synagy görmek üçin hem giýikdirip berýär ýa-da farkly şekilde berýär. Diýär, sizin özüňiz üçin hayır zannedeniniz sizin üçin ziyan bolup biler. Yani siz özüňize ziyan zannedeniniz hem size hayır bolup biler diye. Ve gelin izleýärler, Şerif Mahsuni'den ýa-da aslında yerine getirici Tarkan, o Tarkan'dan uzun ince bir yoldayım diyen aydın bilen devam edelim. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Düşünülürse derince uzak gözükür görünce. Yol bir dakika miktarınca gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Yol bir dakika miktarınca gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale, gah ağlaya gah güle. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece,
Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Hova erildeşler, gidiyorum gündüz gece iki kapılı bir handa diye yani. İki kapılı bir öyün ya da hovlinin içinde nem iki kapılı. Bir kapı dünya gerilin, ikinci kapı hem o dünyaya gittin mezar kapısıdır, geçiş noktası diyen yani. Ve bu artalıkta hem gece gündüz yöreyez, her kim bir alıdan peşine ılgaya sadece yöne bilmeli ki dünya sonuçludur. Yani bu dünya yalançıdır. Mesela aydılışarak diyer cennet maddidir diye. Dünya manevidir diye. Yani fani dünya, yalancı dünya diyer. Niyeçe ılgasan, niyeçe koysan, adetsen. Dünya da sana nankörlük ediyor. Bir günü seni taşlaya ya da seni taşlak gitmeli olayan ömürlük adam yok. Firavunlar hem ebedi yaşamadı. Peygamberler hem aleyhisselamlar hem ebedi yaşamadılar, belli bir yaş yaşadılar. Hatta mesela Ademzat, hani Hazreti Nuh aleyhisselam, Ademzat'ın ikinci atası hesap ediliyor ve şondan o üç oğlu bilen bir oğlayını vefat etti, koşulmadı atasına, halk yalak bilelikte Allah'ını inkar ettiler, Allah yok dediler. Hani gelsin başımıza gelen azabın dediler böyle şu vakti Hazreti Nuh aleyhisselam 500 yaşında vakti buyruk geliyor, gemi kurmalı deyip gemi buraya şu üç oğlunu yanına alıyor. Ham diye yes diye son yeni bir vayadım uçanak. Ve şu üç oğlunu yanına alıyor. Sonra yeni bir oğlu oluyor. Diyedim kan mı kim? Onum çağırıyor. Velin oğlum senem gel, senem gideyim diye vardı. Ben şu dağda güymelerin dağ beni qorar diyen vakti dağım onu qoramaya tolkunun aşağından sular onun qarq ediyor diye. Ve şunun için edildeşler biz elbette ki hem işe Allah'a iman etmeli, 200'lü adamlardan uzak durmalı, içki sırrımızı vermeyecek olmalı. Yani hakkımızda diysek, her kim näme diýse şo diýsin bir şu wagt il o diýipdir ýa-da bu diýipdir millet üçin gelýämiz agada oturýanlar ýöne seredin. Mahtumul Pragyň goşgusunda da aýtýarlar, garyp sen ýyglama, şiirdek bolarsan diye. ýa-da türkmenimde aýtýarlar, bir suprada taýýar kılınsa aşlar göterilir oluk galy türkmeniň diye. Ve biz munuň üçin edildeşler ağzıvirlige ve cevislige ımtılmalı. Elbette ki ağzıvirlige ve cevislige gelmenin yolu ilkinci derecede elbette ki imandır. Öňünçe biz bendeligimizi ýatdan çıkarmaly däl. Allah Taala'nın bendesiligini bilmeli. Allah Taala'dan iman dilemeli, kuvvatly iman bergeye Allah'ım ya Rabbim bize ilim ber, bilim ber, kör sowat bolmaýly, körlerden bolmaýly, kerlerden bolmaýly diýmeli ve zalyma garşy göreşde dine birlige, birleşmäne garşy ýöremeli. Her kimiň her ýandan gıýgyryp oturmasy bilen bu işdine bulaşýa, halky dine beter kyn güne salýa, sebäbi bu günne görüp otyr. Hökümet bizi hiç kili dinledime medenak, dinlemedime medenak ýöne sin edilýän bir zat bar. Daşar ýurtda bolup duran habarlarda aýdylýanlar onuň munyň ýa-da käbir habar ferişteleriniň aýtmagyna görä ýurdun içindäki üýtgeçlikleri görýäs. Ve ýene de şu taýdan sesleneyin mi diysem, seslenmeyin mi diysem zaten ememiz bilýäs. Ýene de ýetip gelýän haýyt, Gurban haýdy, gutly mübarek bolsun, nesip bolsa inşallah öňümüzdäki hepde o 5-nji güne Cuma güne dogry gelýär ki 13-14-de ottukuna dogry gelýär. Öňümüzdäki Cuma güni hem Allah nesip ederden sizin göreninde de radioda gürleşeriz. Gurbana has ýakyn galanna elimizden gelse düşündüreriz, nähil etmeli, nähil goýmaly. Ve ýene de hemmeňize saglyk isleýän, hemmeňize ýaxşy günlerde görüşmegi Türkmenistanymyzda, watanymyzda, bize mukaddes olan topraklarda zalyma garşy agzybirlik bilen, jewislik bilen, iman bilen üstün gelen, Allah'ın kömegi bilen üstün gelen milletin begencinden göz ýaşyna boğurup ağlap oturan halk bolmany bize Allah nesip eylesin. Yani göz ýaşymyzy begencimizden ağlatsın Allah Taala ki näme diýe
ummat yaşasın, ummat yaşasın ki millet, adam yaşasın ki millet yaşasın, millet yaşasın ki ummat yaşasın, ummat yaşasın ki şeriat, İslam hakikati bilen dünya yüzüne yaysın ve zalıma karşı, zuluma karşı görüşmek elmadama bizim her birimiz üstüne vaciptir. Fardır sebebi emri bil maruf nehi anil münker dip Allah Taala'nın buyruğu ýagny ýagşylygy buyurun, ýagşylygy görkezin, aydın, yamanlyktan men ettirin, yamanlyk ettirme, yamanlyk gowdal dip adamlara düşündirin. Güýjüňiz ýetse, güýjüňiz ýetdiginden şoňa garşy göreşiň. Eger güýjüňiz ýetmeýän bolsa, diliňiz bilen aydın. Oňa da güýjüňiz ýetmeýän bolsa, bari diye içinizden sessiz oturan vaktiňiz kalbinizden Allah'ım sen bilýän şu zatlaryň näde dogurdygyny men ýene şu wagt şunu etip bilemek etsem meni öldürýärler çağamy gynarlar zat ederler diýip iň bolmany şonu edin diye kime sizin imanlygyňyzy bileýin diye. Ýagny Peygamber Aleyhissalatu vesselamyň hadis şerifini aýtýarlar. Şeýle bir döwür bolar diye nemeler diye sizin başınıza yol boşçular gelir diye käbir işlerini şeriat eden ýalyk etip görkezerler diye ýene köplen işlerini şeriata uygun etmezler diye. Şonda diye şolara karşı diye hakikaty aýdanlar ana şolar utulanlardır diye. Emma diye olaryň tarapyna geçip onları tarapyny çalıp onlara çepek çalıp ýa-ýene bir rad edip onları goldanlar ana şolar hem itirenlerdir diye. Allah Teala bizi itirenlerden değil, Allah Teala bizi ahiretini ve bu dünýasyny halas edenlerden eylesin ve görüşümüzü muzaffer bolmamızı nasip müyesser eylesin ve şuňalyk Hakan taşıyandan hesabım bitmedi diyen aydın bilen devam edelim nasip edenden. Benden kurtulmak hesabım bitmedi daha seninle öcümü almazsam haram yaşamak hesabım bitmedi daha seninle öcümü almazsam haram yaşamak hesabım bitmedi daha seninle. Dünya tersine döndüreceğim seni de canımdan bezdireceğim. Yaktığım ateşi söndüreceğim. Hesabım bitmedi daha seninle. Yaktığım ateşi söndüreceğim. Hesabım bitmedi daha seninle. Hesabım bitmedi daha seninle. İçimdeki öfke her gün çoğalır. Hasretime daldım, taş mı dayanır? İkimize birden dünya daralır. Hesabım bitmedi daha seninle. İkimize
bezdireceğim. Yaktığın ateşi söndüreceğim. Hesabım bitmedi daha seninle. Yaktığın ateşi söndüreceğim. Hesabım bitmedi daha seninle. Hesabım bitmedi daha seninle. Ay sağ ol, sağ ol. Hesabımız bitmedi daha zalimler bilen. Nesip bilenden Allah inşallah yol verse. Näme diye Allah Taala olar oyunlarını oynap durversinler diye. Esas hasap Allah'ın katındadır. Yani biz hem elimizden geldiğince diğer bir o yine de bir yaş olan Amerika'da geçperen Talib Nitz diye şahsi tanışmak mümkünçiligi bolmadı yani şoňa çykyş edýänler, aýdýan videolaryny, zatlaryny dinden, Kur'an'dan gürlüye mana des berekellah. Şeýle diýär, Allah'dan ne giýje günni izdileýän, ey Allah'ım, bize ber şo mümkinçiligi, bizim elimiz bilen adalat ýola goýmamyzy bize nesip messer eýledip giýje günni izdileýän dileklerimiz kabul bolsun. Biz hem şoň garak dileklerde näme diýär, Allahümme eşkiliz zalimine biz zalimin ve ehlicimin beynihim salimin, yani zalimleri yok etsin, bizleri hem Allah'ın arasından Allah Teala sağ salamat çıkarsın. Ve nesip edenden edildeşler bugünkü radyo çıkışımızın, video gepleşimizin hem sonuna gelip ettik. Nesip edenden bir 5-10 minuttan gutarya ve Seyit Nazar Seydi'den Kırılsın indi, görülsün indi, baştan görülsün indi diyen koşkusu bilen bugünkü çıkışımızı hem tamamlayaz ve sizin ehliğinize can sağlık, öy avadançılığı, maşkala avadançılığı, yurt avadançılığı, yurdumuza adalet gelsin, Allah'ın adaleti gelsin, Allah'ın şeriatı gelsin, ümmeti Muhammed bu yeryüzünde Allah Teala buyuruyor, Habibim diye yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyamet mahşer günü beýleki peygamberlerin öňünde ummatynyň köplügi bilen övünjekdir diye Allah Teala bizi hayırlı amallar bilen karşısına çıkanlygyny, kulum men sizden razı diyen Allah Teala'nın kelamını eşitmek bize nesip messer eylesin. Bilip bilmän eden günahlarımızı özü bağışlar versin ki günahsız bende yoktur. Dünya peygamberlerdir. Allah Teala'nın Kur'an'ı iň söýgüli bendeleri. Olar günah işleýänlerdir. Bizim hem fıtratımızda vardır hem günah işlemek, hem bilip bilmän etmek, hem onu tawba etmek, tawba dilemek ve gaýdyp barmazlyk üçin ýene de Allah Teala özü bizim ýardymcymyz bolsun ve Allah'a emanatsınız. Indiki hepden 5. güne çelli sağ olun izleşler ve Seyit Nazar Seydi bilen tamamlayas bir çıkışımızda. Görülsün indi. Gorky ede ırsuamız çıktı. Her ne nesip bolsa görülsün indi. Zalim düşman ahir yurdumuz yıktı. Köp yattık yaranlar turulsun indi. Mevlam vermiş bize nice kalani, kıtnami perverdi halat sılani. Baştan ayak yıkıp kurdu kelani, zalim bir üstüne yürülsün indi. Gayrat edip şirin canından geçeli, kılıçtan karmıda kanlar seçeli, düşman bilen aramıda açali, hemme şol akrara kurulsun indi. Bir yerde top bile baydak dikilsin, koşun iki yanından sap çekilsin, kelleler kesilsin, kanlar dökülsün, arada uğur doyunu kurulsun indi. Eger her kim korku etse canından, ayrılmasın ayalının yanından. İl kaçta ayrılar hanı manından, doğru durup kılıç urulsun indi. Ağlımız bir etsek tüköl eğer sari,
Duşman geçebilmez serhetten bäri, her ýigidin sögeş bolsa hünäri öňümüze salyp sürülseminni. Yaga bolsa salyr sarugy teke, biz munna il bolmak oşamaz yeke. Beýle oturýunça pul şeke bir gylyjy dähmel berilseninni. Şeýdi diýer, gaýnap, daşyp, joş edip, bir 5 gün gedelip köňül hoş edip, çärju begin ýeňsek urup, uşadyp, zalim ähli tüköl birilseninni. Hova edildeşler. Sağ olun. Allah'a emanetsiniz. Radyo çıkışımız gutardy. Radyo gepleşigimiz bugünkü günü tamamlanýar ve bu videonu YouTube'da olacak. Özüňizi gowy seredin. Allah'a amanet olun. Başardygyňyzdan Kur'an-ı Kerim'i okan manysyny girin. Çünkü Allah Teala'nın ilkinji buyruklarından biri Müslüman mümin bendelerine oka. İkra bismi rabbike alaq diýen Allah'ın adı bilen oka diýär. Okan Kur'an-ı Kerim Türkmen diline de var, Özbek diline de var, Rus diline de var, Türk diline de var, ähli dillerde var, İngiliz diline de var. İslam diline de alın okan. Yol yazgısydyr. Aslında näme diýär birileri? Rus diline diýär bir okanlaryň biri. Я прочитал Kur'an diye и просто понял одно, что это просто как инструкция, как жить правильно, чтобы и в этом свете ничто не потерять и не жаловаться на жизнь. И там на том свете был легкий суд и попасть в рай diye. Allah'a emanetsiniz edilişler. Önümüzdeki cuma günü görüşýänçek. Sağ olun. Özüňize gowy seredin. Allah'a emanetsiniz.